Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan bağı bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrymany kosmos iş boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň tälimçi kosmonawt synagçysy, kosmonawtlar topurynyň serkerdesi Oleg Kononenko dogulun güni münasibetli tüý sürekden gutlaklaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Biz Türkmenistanyň watandaşymyzyň köp ýyllyň dowamyny dünýä kosmonautikasynyň ösmegine sallamly goşunt goşup, ýaş nesilleri uly üstünlikleri gazanmagy ruhlandyrýanyny aýratyn buýsunç duýgusy bilen synlaýar döwlet başdanymyz Oleg Kononenko tüý sürekden berk jan saglyk maşgala awadançylygyny bagtyarlyk hemem alyp barýan işlerinde täze ýeňişleri gazanmagyny arzu etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýylbasy Nursultan Nazarbayewa hat ýollady. Döwlet başdanymyz öz hatyny onuň koronavirus ýuqunjy bilen kesellenligi baradaky habary uly gynançylan kabul edenligini belliýär. Gojur gaýratyňyz we güýçli erkiňiz bilen siziň bu keseli gysga wagtda ýeňip geçjekdiňize berk ynanýan. Durmuşyň şu agyr günlerinde sizi hemme taraplaryny gollamagy we zerur bolan halatyny ýardym bermäge taýýardygymyzy ma'lum etmek isleýän diýip döwlet başdanymyz Nursultan Abişewitç tüý sürekden tez wagtda sagalmagyny berk jan saglyk we uzak ömür arzu etdi. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir güni gahrman arkadagymyzyň saýasyny buýsunçly wakalara, şanly senelere weslenýär. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň sapaly tomuz paslam kalbymyza gyzgyn mehrini çaýdy. Gahrman arkadagymyzyň Aşgabat şäheriniň demir gazygynda Altyny köýüň çägine deň jaş maksatly binalar açyp ulanmaga bermegi ýaş nesillerimiziň sagdyn beden taýdan berk ruhly tolup yetişmeklerinin güwäsidir. Mälim bolşýar 15-nji ýylyň hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny paýtatymyzyň bagtyarlyk etrarynyň çägine ýerleşýän köýüň kenaryna gurulan deňjaş düzmüne degişli deshalar toplumynyň açylyşy dawarasy boldy. Şeýlelikde häzirki zaman talaplaryny we amatlyk derejelerini hyzmatyň ýokary ölüňlerine laýyk gelýän täze deňjaş zowlugy Altyny köl ilkinji mehmanlaryny kabul edip işe başlady. Elatyň ýokary derejeli deňjaşyna gönükdirilen nowatdaky deshalyň ulanmaga berilmegi ýurdumyzda ösen şipaxana ulgamyny, sport we sagyldyş deňjaş merkezlerini döretmek ýoluny nowatdaky edime urly. Altyn köllü de körpeliň wagtyny gyzykly hemem manily geçirmekler üçin döwrüň ösen talana laýyk gelýän ähli şertler döredildi. Çagy, adamzat nesliniň dowamaty, insanyň ýaşaýyş durmuşynyň bagty, jemgyýetiň ertirki dowly ygtyýarly şahsiýeti, ýurdun geljeki üstünlükleriniň güwäsi. Çagylyk adam ömrüniň şadýan we begençli, täsin hemem gyzykly wakalara baý iň bagtyar döwri. Şoňa görä de ýaş nesiliň hemme taraplaryň sagdyny we sazlyşykly ötüşini, ulary terbiýelemegiň inçe sirleriniň arka özleşdirilmegine türkmen halkyna aýrylmaz borç hökmüne garalyp gelinýär. Çaganyň bedeni ýaşlykdan taplamak we onu ýokary adamkärçilik, edeplilik, lewzi halallyk, dogruçylyk sapatlaryny kemale getirmek her bir ata-enäniň baş maksady bolup durýar. Ogul gaýdlaryna ilmli, bilimli, edepli, ekramly, öý ojagyny, iýligini, ata watyny wepaly nesiller edip ýetişdirmek her bir maşgalanyň baş alada saýlýar. Halkymyzyň durmuş synagynyň geçiren milli edep ahlak mektebiniň kemil kadalary ediz körpeliň münasip ýaşaýyşyna, ata-enäniň umydynyň murat tapmagyna binýatlaryň ýürelgi bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini dany pederlerimiziň döreden bal süýji, ballanna bala, çagy ediz edebi onunum ediz ýaly ençemi terecilik ähmetli parasatly pähimlerinden göz ýetirmek bolýar. Bu ýerde diňjalmak üçin amatly bastyrmalar, gownaja enjamlaşdyrylan çaglar üçin oýun we sport meýdançylary, futbol, voleybol we basketbol oýnamak üçin meýdançylary ýerleşdirildi. Çaglaryň diňjalmak üçin otuglar, beýleki deshalar göz öňüne tutuldy. Ýakymly howa gurşawy, suwuň arasalygy, suwa düşülýän ýerleň awdanlaşdyrylyşy we suwda dürli oýunlara meşgul bolmak diňjalşyň esasy şertleri bolup durýar. Şeýlede ol şäherden uzak bolmadyk ýerde tebigatyň ajaýyplyklaryna syn etmäge mümkinçilik berýär. Bu ýerde hemmeler şol sany toporlaýyny we maşgala bolup diňjalýanlar üçin ähli zerur şertler, ahmatlyklar döredildi. Suwda gezilen jetmek halaýanlar üçin gaýyklar we suw velosipedleri hödürlenýär. Olарды köýüň geňişligine gezilen jetmek hasam ýakymly.
Çağalar Tomutqy denjaş mövsümünde kölüň ýakatyna denjaşyň täze açylan zowlugy ýaly ajaýyp sowgat üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Yaş nesillerimiziň şadyan gülki setleriniň kölüň suwunyň öz bolşly sesi bilen sazlaşmagy ruhuny götürýär. Çağılan şadyan gülküleri, hemem bagtyarlykdan uçganyklayan gözleri, ajaýyp geljegi döredýän kuwatly döwletiň iň umut alamatydyr. Ösüp gelýän nesilleň saglygy, olaň ýokary hil derejeli bilimi we münasip terbiýesi bolsa, ertirki günümizde iň netijeli maýy goýumdyr. Gönüden güne arkadaky prezidentimiziň tagyllaty bilen durmuşa geçirilýän giň möçürli özgörtmelerde nesil terbiýesine, ýaşlaň watan söýji, zähme söýür bolup ýetişmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Olary ähli beýik başlanşlar we şöhratly işlerimizde dowam etdirip, Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýyny belende galdyrmalarlar. Raýatlarymyzyň awdançylygyny, adamyň dinjelme üçin iň gowy şertlerini döredilmegini ugry edinýän döwlet siýasatynyň aýdyň müwesi bolan bu altyn köl berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyz baradaky edilýän aladanyň barha dawralanýanlygyny görkezýär. Häzirki wagtda daş gurşaw gorumak we tebigy terişdelerden erejeli peýdalanmak hormatly prezidentimiziň ekologiýa we watandaky siýasatynyň ileri tutulýan ugry bolup durýar. Ýylatymyzyň ýaşaş üçin arasy sagdyn we amatly daş gurşaw döretmäge gönükdiren maksatnamalaryň çäklerini altyn köýüň ýanaşyk ýerleriniň awdançylygyna uly üns berilýär. Sapal kunjukda selgäk dolugynyň döredilmegine uly ähmiýet berilip, bu ýerdäki döredilme mümkinçilikleri bilen tanşanyňla öz halkynyň bagtyar durmuşy, zähmet çekmegi, denjelmek üçin uly alada edýän arkadagly ýurtda ýaşaýanlygyna bolan buýsunjyň artýar. Güneşli diýarymyzyň ähli sebitlerini dünýä derejesine laýyk gelýän häzirki zaman innowasion tehnologiýalar, multimedia, interaktiw ulgamlar bilen enjamlaşdyrylan çağlar waglary, ak mektepler, sow sport toplumlary we selgäkler özüp ýaşajyk raýatlara hyzmat edýär. Ýurdumyzyň vilayetlerine, gökdere jülügesine hereket edýän çağlar sagyldyş we denjaş merkezlerine çağa gülküleri çar tarapa ýaňsalýar. Çağlaryň tomutqy denjaş günlerine giň gerimde ýaýbanlanyrylýan sport beýatleşiklerine de bagtyar çağlar şatlyk şowkuny bilen gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Gazyl Ýarymay Milli Jemgyýetiniň hemem Türkmenistanyň döwlet täzeçilik bankynyň belelikde ugramyklaryny çağlar sagyldyş we denjaş merkezine denjelýän çağlaryň arasyna aýdym sadly medeni sport çäresi geçirildi. Çäreniň dowamyna Aşgabat şäher medeniýet müdürlüginiň 2-nji çağlar sunugat mekdebiniň zehinli ýaşlarynyň aýdym sadly çykyşlaryna aýratyn öns berildi. Ýerine ýetirilen aýdymlardyr sadlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mehriban arkadagymyzyň ýolbaşlygyna amalaşdyrylýan ägirt uly işleň bagtyar ýaşlygyň hemem türkmen sportynyň wasby belentden ýetirildi. Her bir çykyş ýokary joşuny bilen garşylandy. Çağlar çeperçilik mektepleriniň okuwçylarynyň surat eserlerine de uly orun berildi. Halkyň awdançylygy, oň durmuş derejesine ýetdirýän gurulundyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhas taýdan ösün ýaş nesli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugry derejesine çykaryldy. Mehriban arkadagymyzyň başlanjy bilen köpçülikliň beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sport ösdürmek, sagdyn durmuş ýörelgisini kemale getirmek üçin çäreler milli taglimy öwrüldi. Ma'lum bolýan halkymyzyň saglygy we awdançylygy baradaky alada we köpçülikliň beden terbiýe sagyldyş hemem sport hereketini höwetlendirmek arkada prezidentimiziň eýdigderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli liderimiz sagdyn durmuş ýörelgisiniň tarapdary we wagtçysy bolmak bilen bu wagtda illeşlerimizde görüldü bolup, hemmeleri ilkinji wagtda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemem sport bilen eýdigderli meşgulanmaga ruhlandyrýar. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna bagyşlanyp gurulýan çäreler, maslahatlar hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähitli işlerini öz bolşly hoşallygy öwrülýär. Olaň wagt nesihat çäreleriniň işçiň duşuklary bilen utgaşmagy aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine geçirilen hoşallyk maslahatyna işçiň kiýasat mahsus boldy. Ol hormat prezidentimiziň Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk öňümçiligi ministrligine Akal vilayatynyň Beherden etrawyna ýylda 1 million tonna sement döndürýän Beherden sement zawodynyň 2-nji tapgyryny, şeýle-de Lewap vilayatynyň Köýtürnä etrawyna ýylda 1 million tonna sement döndürýän Lewap sement zawodynyň 2-nji tapgyryny gurmak barada gol çeken kararlar bilen bagly boldy. Ma'lum bolýan bu desgalary amala aşyrmak ýurdumynyň telekeçilerini ananly. Mehriman akadamynyň başlangyjy hem de ýygydal aladasy bilen ýurdumyzda telekeçilik işi giň germe eýe boldy.
Telekeçiler diýarymyzyň ähli künjeklerine durmuş maksady desgalaryň şol sany senagat owa hojalyk mallarçylyk gaýtadan işleýän medeniýet, bilim, sport toplumlarynyň we belki kärhanalarynyň en çemetini gurdular. Olar hil we ekologiýa görkezjileri babatyna halkara ünlülerine dol laýyk gelýär. Şeýlelikde türkmen telekeçileri döwlet düzümleri bilen birlikde hyzmatdaşlyk edip, uly tejribe topladylar we bir näçe ugurlar boýunça halkara bazalaryna da çykmagy başardylar. Buların ählisi döwletimiň kiçik we orta telekeçileri ösdürmegi hemme taraplardan gollamak we höwetlendirmek boýunça kabul eden ýürüte maksatnamalaryň hem de meýilnamalaryň olaň şäklerine ýürüte maksatly uzak möhletligiň ýeňillikli kararlaryň berilmegi işe netijeli alyp barmak üçin döredilen ähli şertlaryň netijesinde mümkin boldy diýip çykça edenler bellediler we döredilen şertler mümkinçilikler üçin Mehriban Akadamynyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmen Hawa Ýolları Agentligine geçirilen hoşallyk maslahaty hormatly prezidentimiň Türkmen Hawa Ýolları Agentligine Boeing 777-200 F kysymly ýük hawa gemisini satyn almak baradaky karary bilen bagly boldy. Büyük hawa gemisi ýük gatnawlaryny hawa menzillerine gonmazdan amala aşyrmagy mümkinçiligi bar. Döwletimiz öz ýerleşi boýunça Ýewropa bilen Aziýany birleşdirýän ulag çatyr bolmak bilen tebitde dostlukly, özara bähwetli halkara gatnaşyklarynyň merkezine urly. Öz taryhynda beýik ýüpek ýolunyň esasy halkasy bolan ýurdumyz häzirki döwürde üstaşyr ýük we ýolajy gatnawlaryna iň amatly döwletara bähwetli, howpsuz ösen ulaglar pudawy bolan döwlet hökmüni özüni dünýä tanatdy. Ýurdumyzyň ulag üçinçilik ulgamynyň iň häzirki zaman barha kämilleşýän raýat aviasiýasy milli ykdysadymyzyň kuwwatlanmagyna uly ýardam berýär. Milli liderimiň hawa ulaglar ulgamyny ösdürmek barada diýen biýmeşür aladalar netijesinde milli maksatnamalarymyza laýyklykda ýakyn geljekde hawa ulaglarynyň sanyny ýyl-ýyldan köpeltmek meýilleşdirilýär. Dawal çäratnaşanlar döredilen şertler mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň ýokary kadetiniň we vilayet kadetleriniň arasynda sanly video aratmaş arkaly hormat prezidentimiň sany tehnologiýalardan peýdalanmak boýunça ähli ýerde işgärleri okutmak we sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy ýola goýmak babatda öňde goýan wezipeleriniň uranyp kadet ulugamyna sany tehnologiýalary we elektron resminama dolanşygyny ornaşdyrmagyň döwri bap ugurlary atly okuw maslahaty geçirildi. Aşgabat şäher kadetiniň guramanyny okuw maslahaty ören netijeli boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň guramagyna talip ýaşlaryň arasynda konstitusiýon özgertmeler boýunça wagt nesiga duşy geçirildi. Teýtnazar teýdadyna Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna Bagtyar denanlar watan buýsanja atly wagt ünlü maslahaty geçirildi. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýyly münasibetli geçirilen sergide Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň Binagarlyk kafedrasyna hereket edýän Binagar atly ilmi taslama gurnugynyň agzalarynyň ýagny muallimlaryň we talip ýaşlaryň ýerine ýetiren binagarlyk bilen bagly ilmi taslama ilişler görkezildi. Bu ýerde durly medeni we durmuş maksatly binalaryň ýaşaýyş jaýlaryň selgäklen, kiçik we daşky bedek işleriniň döwri we kompýuter programmalaryny ýerine ýetirilen video şekilleri, şekil taslamalary görkezildi. Şeýle-de muallimlaryň talip ýaşlaryň binagarlaryň inçe asarlaryny ulanyp usbatlyk bilen çeken suratlary, durly serişdelerden ýerine ýetirilen ilişleri sergide giňden ornarly. Sergide ýerleşdirilen işlerde ilki bilen türkmen halkynyň gadymdan gelýän milli binagarlyk ähenglerini esasanyp ýerine ýetirilip, şoň bilen bir hatarda häzirki zaman binagarlyk aýratynlyklary ulanýly. Ýurdumyzda iň bir baýry ýokary oky mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining talip ýaşlary Halipa mualliminiň ýol başlygynda paýtatymyň Bagtyarlyk trawynyň şäherine ýerleşýän Altyn Köýlüň kenaryna gurulan Dinjaş zowlagynyň ekologik aýratynlyklary, raýatlarymyň dinjalmaklar üçin döredilen mümkinçilikler bilen tanışmak maksady bilen gezelenç guradylar. Aşgabat şäherimiziň Demir Gadagyna ýerleşýän Altyn Köýlüň kenaryna geçirilen okuw tejribe sapagy talip ýaşlar üçin ören gyzykly, täsirli ýatda galyjy boldy. Daşaw şäherindäki Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Bagtyar talipleri özleriniň Halipa muallimleri bilen Altyn Tog Suw karhanasynyň döwri bap ýylaçykhanasynda bolup, bu ýerde ösdirilip ýetişdirilen gökünlere ýygyk işlerden tanışmaklary nazariýet bilen tejribäni utgaşdyrmakda ähmetli boldy. Döwlet Mehmet Azadadyň näki Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmen Owa Hojalyk institutlaryna, halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetinde Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyna nowatdaky uçurmaryň gotarlyş dawaralary uly ruhanyntlygy betdenni. Döwletimizde ýaş nesil olan durmuş goraglygy barada edilýän biýmeşür aladany aýdynlygyny görkezýän çäherleriň birem paýtatymyzdaky döwletler köşküne geçirildi. Döwletler köşküniň şu ýyl mektebi tamamlanan uçurumlaryna umumy orta bilim hakkynda şahadatnamalar we hormat prezidentimiň uçurumlaryň her birine ýolan pul ferişdeler ýazylan süýşürüntki kitapçylary dawaral ýagdaýda gowşurly.
Hormat prezidentimiň ýylýurt bähbetli amala aşyrýan işleriniň netijesinde berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ýaş etil hakyna alada döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň birine urly. Dabarada watanmyzy giň mümkinçilikleriň ýurduna, parahatçylykly ötüşleriň mekanyna uran Mehriban arkadamyň adyna alkyş sözler aýdyldy. Köşkde terbiýelenýän çağlaryň ýerine ýetiren aýnym saýlaş kysary dabara aýratyn röwüş saýdy. Ahal vilayet Tejen şäher Babadayhan Tejen Bäherden intirap ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen maslahatlar işçiň häsiýeti beslenni. Zenanlar birleşiginiň Ahal vilayet bölüminiň guramagyna geçirilen maslahaty ýokary ruhbelentlik, hemem işçiňlik mahsus boldy. Vilayet kärdeşler arkalaşygy Ahal vilayet kitaphanasy şeýledi. Zenanlar birleşiginiň Ahal vilayet bölümi tarapyndan geçirilen maslahatym tesirli boldy. Balkan vilayetiniň Gumdar şäher häkimliginiň guran maslahaty kim? Türkmenistan betaraplygyň mekan ýylyna bagyşlanyp, ol uly eýe boldy. Balkan vilayet Türkmenbaş şäher häkimlikleriniň, Vilayet Demokratik Partiýasynyň, Türkmenbaş şäher we etraf gaziýetleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahatym tesirli boldy. Ýokary işçiňlige eýe bolan bu şäherde ýurdumyzyň baş kanuny bolan Konstitusiýamyzda goşmaçylar we üýtgetmeler girnek baradaky alnyp berlen işler hakyna buýsançly söhbet edildi. Daşoğlu vilayetiniň Gurban Sultanyça Niyaz Fadynak etraflaryna geçirilen wagt nesihat maslahaty aýratyn tesirli bilen tapawutlandy. Maslahaty Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşi, Magtumuladanaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, Zenanlar guramasynyň merkezi geňeşi, İçeri işler ministrligi bilelikde guradylar. Daşoğlu vilayet kitaphanasynda sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň guramagyna maslahat geçirildi. Onda Mehriban arkadamyň ýolbaşçylygyna sport ulgamyna gazanylýan üstünlikler, ýaşlaryň beden terbiýe we sporta bolan söýgüsini artdyrmak boýunça alnyp berlen işler barada giňişden gurrun edildi. Türkmenistanyň ýokary gaziýetiniň hemem Daşoğlu vilayet gaziýetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahatda döwrüň berent maksatlary, öňde durýan wezipeler we ilatyň ýüz tutmalary, hemem arzy şikaýetler boýunça işleri kämilleşdirmek barada giňişleýin pikir alşyldy. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň Lewap vilayet adalet bölüminiň guramagyna geçirilen maslahat ýurdumyzyň kämil we temiz jemgyýetiniň özününi düzýän maşgyly bir kararlygyna bagyşlandy. Lewap vilayet we Türkmenabaş şäheriniň gaziýetleriniň, ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşiniň, hemem Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň bilelikde guramaklaryna wagt nesihat şäresi geçirildi. Onuň dowamyny hormatly prezidentimiň sagdyn durmuş ýörelgesini durmuşa ornaşdyrmak, ýurdumyzda hereket edýän, raýatlymyzyň bagtyarlygyny gönükdirilen adyl kanunçylyklar barada edilen çykyşlar uly tesirler galardy. Lewap vilayet kitaphanasynyň Agrar partiýanyň Lewap vilayet komitetiniň guramaklaryny Türkmen tebigaty we hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly almy ensiklopediýik işi boýunça geçirilen maslahatdan bu ýere ýygnananlarda uly gyzyklanma döretdi. Mary vilayet Zenanlar bölüminiň hemem Mary vilayet gaziýetiniň bilelikde guramagyna murgaby etrawyna wagt nesihat şäresi geçirildi. Bu ýerde çykyş edenler hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyny ýurdumyzda adam saglygyny goramakda, sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, hemem milli konstitusiýamyzy özgertmekde alnyp berlen işler dogrusyna da aýratyn bellediler. Mary vilayet saglyk goraş müdirliginiň Marynyň Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň guramaklaryna maslahat geçirildi. 19-njy iýuny geçirilen Ministrler Kabinetiniň sanly video aratnyş arkaly mejlisine habar berilşi ýaly Gahryman arkadamynyň karary bilen tasdiklanan Beýik Ýüpek ýolunyň ugruny ýerleşen Türkmenistanyň çägindäki taryhy medeni ýadygarlyklaryny 2018-nji 2021-nji ýyllarda gazuw agtarş işlerini geçirmegiň we medeni mirasy ilmi esasy öwrenmegiň hemem wagt etmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda türkmen alimleri şeýle-de hünärmenler tarapyndan Türkmenistan betaraplyň mekany ýylynyň ýaz mewsümini ýurdumyzyň vilayetläriniň çäginde ýerleşýän taryhy medeni ýadygarlyklarda arheologik gazuw barlyk we berkidiş rejeleş işleri geçirildi. Şekilleniş Sunuguty muzeýinde ýaz mewsümini ýurdumyzyň vilayetläriniň çäginde ýerleşýän taryhy medeni ýadygarlyklarda arheologik gazuw barlyk işleriniň netijesinde tapylan birnäçe gymmatly tapynylary muzeýe gowşurmak dabarasy boldy. Türkmen toprağına saklanyp galan arheologiya we binagarlyk ýadygarlyklary köp zatlary barada gurrun bermäge goýupdyr. Şol ýadygarlyklaryň köpüsi gadymy sewda ýollarynyň uguryna gaýnap joşan durmuşyň şaýatlary bolupdyr. Türkmen halkyna Beýik Ýüpek ýolunyň dikeldilmegine we işiň hereket etmegine esasy ornunyň bir ýeri degislidir. Hakykatdan hem Çäktaýdan amatly ýerleşen Türkmen topragy esasy sewda köprüleriniň biri bolup hyzmat edipdir.
Olan ähleti onlarca taryhy şäherler, ýüllerçe detgalar we müňlerçe gymmatlyklar görnüşinde öçmejek ýyzgalardyr diýip davrada edilen çykyşlarda bellendi. Ahal welaýatynyň şäherinde ýerleşýän Abwert galatyny şu ýylyň ýazgy möhkümine arkeolog gady warlygy işler dowam etdirilip, Abwert'in Şäheristanyň şäherine hünärmençilik toplumynyň goşmuşy detgalarynyň üstü açyldy. Şeýle-de diýarymyň Balkan welaýatynyň şäherine ýerleşýän 13-nji asyryň başlaryna degişli bolan Degistanyň Juma meçidini rejelemek işler tamamlandy. Daşawud welaýatynda ýerleşýän könürgünç ýadygarlyklar toplumynyň düdümine girýän Kerwansaray ady bilen tanalýan ýadygarlykda arkeolog gady warlygy işler dowam etdirildi. Şeýle-de Lewap welaýatynyň şäherine ýerleşýän 12-nji asyra degişli bolan Daýahatyn Kerwansaraýyna da rejeleýiç işleriniň 2-nji tapgyry tamamlandy. Bundan başga da Marw welaýatynyň Bayramali şäheriniň golaýyndaky Abdullah Khan galatyna gady warlygy berkidiş rejeleýiş işleri geçirildi. Şoň bilen baglykda Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň ýad möhkümine hormatlar kadamydyň Türkmenistan Beýik Ýöpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna izahatlanyp, Beýik Ýöpek ýolunyň Amul Merw şäheriniň dünýä ýaymak we ony ilmi taýdan öwrenmek maksady bilen Amulun Merwesine aralykda ýerleşen aýry-aýry kerwen duralgylary öwrenip, olarda ölçek çyzgylaryny düzmek, fotosuratları düşürmek we gorug dowlaklaryny kesgitlemek boýunça da işler ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygarlyklary goramak, öwrenmek hemde rejelemek baradaky milli müdürligi tarapyndan guralan arkeolog ekspedisiýalar öz netijesini berdi. Muňa arkadaky prezidentimiň milli medeni mirasymyzy öwrenmekde we ony giňden wagt etmekde alyp barýan beýik işleriniň miwesir diýip taryhy tapynylan muzeýe goşulyş dawaratynda aýratyn nyktaldy. Çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlarynyň we harby edaralarynyň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belet serkerdaşlygynyň permanently ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeleri Balkan welaýatyna da ýokary gurumçylyga beslenýär. Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylymynyň bu möhkümine Balkan welaýatyna alınıp barylýan işlere meýilnamalaryň tertipde Türkmenistan konstitusiýasyny, harby borçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda gurulýar. Ýylyň aprel aýyndan başlap harby wekilliklerde hatapda duran çağırşa degişli raýatlary çağırş boýunça harby gullugy geçmek üçin lukmançylyk guwatynyň geçirilip, Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini, beýleki goşunlaryny we harby edaralaryny watan öňündäki gulluk borçlaryny berja etmäge bellenýärler. Welaýat merkezinde wesebetiň çetki säklerini, ýaşlyň mähriban watanymyza bolan söýgülerini, harby gulluga bolan höweslerini artdyrmak maksady bilen harby watançylyk hyýatly medeni şäherler gurulýar. Welaýatyň säginde ýaşyl nesilniň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň, harby gullukçylygyň hemde medeni sungat işgärleriniň gatnaşmaklaryna, ýaşlar bilen wagt netihat duşuklary, dabaraly maslahatlarym ajaýyp çykyşlary beslenýär. Onu beýik pederlerimizin watançylyk görelgeleri, harby sungaty ösürmekde milli goşulmadyň bünýadyna döredilýän mümkinçilikler bellenilýär. Medeniýet we sungat işgärleri tarapyndan ýerine ýetirilýän aýdym sahalarda bolsa, beýtarap mekanymyzyň güllä betişleri, halkymyzyň awadan durmuşy, türkmen nesliniň merdanalygy tarif edilýär. Şeýle-de ýaş ýigitlere harby gulluk, harby durmuş babatda düşünje bermek, olaň harby höweslerini artdyrmak maksady bilen şekilli görnüşiň toplumy görkezdirýär. Möhkümüň şuňlaryny watançylyk terbiýeçilik ähmiýetli çäreleň çäklerini Magtumly etrafynda ýerleşýän Magtumly Praga muzeýine guralan gedelenjem watan söýüji türkmen ýaşlarynyň edet terbiýesini, düzgün nizam mabatdaky medeniýetini ösürmekde ähmiýetli boldy. Hormatly prezidentimiň watançylyk namasy Magtumly akyllaryň dörezülik äleminiň kuýaşydyr diýen sözlerinden uguralanyp guralan bu gedelenç watan yskynyň, ýurt söýgüsiniň belentligini wagt edýär. Çağırşa degişli raýatlaryň bu muzeýe nowatdaky gedek gelip, milli mirasymyza degişli gymmatlyklar bilen tanış bolmaklary, medeni maksatnama esasynda geçirilýän harby medeni çäreleň maksada laýyk derejede gurulýanlygyny alamatlandyrýar. Şeýle watançylyk, terbiýeçilik ähmiýetli medeni çärelerden soň ýaşlara harby wagtlary goşulmagam tolgundurjy, ýatda galyş pursatlar bilen tapaklandy. Çağırş toparynyň çykaran netijelerine laýyklykda dürli goşun görnüşlerini, harby gulluk geçmeklige bellenen ýaşlar munasip bolan harby wagtlaryny uly buýsans bilen kabul edýärler. Ilkinji gedek harby wagty geýen dogumly, merdana, belent ruhly ýaş gullugy mukaddesin goragyny uğratmagam davralary beslenýär. Demir ýol menzillerine gurulýan bu dawralarda da giňerimli ruh bilen çykyşlary orun berilýär. Edermen hem batyrgy gerçekler parahat asmanyň azudalygyny, kerametli topragyň bagtyarlygyny goramagy munasip şahsy goşuntlaryny goşýarlar. Çünki hormatly prezidentimiň aýdyşy watan goragy ýen halallygyny haklamakdyr.
Yurdumyň dürli künjeklerine sport bäsleşiklerine giň gerim berilmegi aýrytyn ähmiýetlidir. Ýarşlaryň her biri usatlyň kemale gelýänini eşgär edýär. Yurdumyň vilayetlerine paýtatymyzda ýaýwanlandyrylan sport bäsleşikleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Ýokary netijeleri gazanmak ýaşlarda esasy wezipeleriň birine bolýar. Sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň milli talipler hemde ýaşlar guramalarynyň bilelikde guramaklaryna ýaşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Berqara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň talipleri atly sport bäsleşikleriniň şäherlerine kuşt boýunça tamamlanan ýarış üstünliklere wetlendi. Gyzykly oýunlar netijesinde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport, Türkmen Döwlet Ykdysadiýet we Dolanyş institutlarynyň magtumlaryna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talipleri topary degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji ornlary eýlediler. Mälim bolýar ýaşlar usatlyň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Her bir turgonyň kuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekde üstünliklere önemli badalgadyr. Sport ulgamyna döwlet siýasatynyň baş maksady sadyn we ruhany nesilleri terbiýelemekden ibaratdyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuny 20-nji iýuny saat 20-den 21-nji iýuny saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat golunyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gün ordan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, günüňe 35-40 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, Demirad günatardan teýlesi kuntu 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, günüňe 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup, gün ordan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, günüňe 38-43 gradus ysy bolar. Lebap vilayatyna azken bulutly howa bolup, gün ordan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, günüňe 37-42 gradus ysy bolar. Daşul vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gün ordan teýlesi kuntu 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 23-28 gradus maýl, günüňe 34-39 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, Demirad günatardan teýlesi kuntu 10-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 24-26 gradus maýl, günüňe 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 20-ine magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.